Yer ýüzünde ýaşaýan 95% denan meň durmuşymdan hiç zat üýtgedip bolmaýan diýip ýaşaýar. Men bolsa şu wideoňyzda bilen seniň islendik wagtda isleýän zadyňy çynnan isleseň üýtgedip bolýany suwda etjek. Biziň durmuşymyzyň her bir güni biziň günnäki edýän pikirlerimizden we kararlarylarymyzdan ibarat. Şeýdip her kim öz ýaşyny ýaşap ber. Men 42 ýaşymda şu näme pikir etdim, karar berýän. Elbetde başga zatlar täsir edip biler. Jemgyýet we men adada ýaşamak, jemgyýetde ýaşaýan, olaram täsir etýär. Ýöne esasy men durmuşymyň özüni şu gün men işe çykjak gel. Şonu men karar berýän. Esasy bu karar bermekde men özüme gownum ýetmekde täsir etýän tohum, ilkinji tohum men kiçiklikde alan terbiýem. Berekelle aýdym, sen başararsyň, sen ýaly oglum bolaýsa diýilýän sözleri eşden çaga elbetde durmuşda üstünlük ýetmekde gaty kösenenok. Ýöne beýleki çagalaram undamzok. Söýgi almadyk. Ýöne bugünkü temamyz çagalykdaky trawmalar däl, onu aýratyn çeker. Nesip bolsa video gyzykly bolsa ýazyp geçin. Ben esasy şu günkü çykyşym, şu gün şu wagt saňa nädip kömek etmeli, durmuşyňy üýtgetmeli. Bu ýalakda tanymal Amerikan professory, psihology John Kabat-Zinn mindfulness diýilen düşünjäni dünýä ýüzüne ýaýradan adam ýadyma düşýär. Bu adam näme diýär? Islenlik bir zady etýäň, üns beribet. Mindful edi. Mysal üçin, naharýanmy? Diňe nahary. Kofe içýänmi? Diňe kofe iç. Sport etýänmi? Suga düşýänmi? Diňe bedeniňe seret. Duýýan duýgularyňa seret. Açykla, bile ýaşa. Na şu wagt şu videoňy görýäňizmi? Nahary bişirip dursun, kartoşka artýan, kraskalanýan maşynynda prosto dur, böyle 5 minut çık. Dollugyny diňle. Şonu sen durmuşyňda ilkinji belki de iň akylly adam edersin. İkinji etmeli zadyň sen haçan hemme zady bile üns bereňde sen nirede sen jogapkär, nirede jogapkär däl. Şo düşünjäni açýan. Muny bize taryhda öwreden adam William James. Bulam tanymal Amerikan psihology, filosofi şey diýär. Haçan siz her bir zady mindful bolup, ünsli bolup, naharýandaňky naharýan, maşyn sürýäňde maşyn sürýän, üns berip etseňiz, şo ýerde siz dogry baha çykarýaňyz. Mysal üçin adam siziň üstüňize gyýrypdyr, işdeşiňiz. Senem gönümel urşmarsyň. Bäh, bu adam näme gyýrýarka? Näme olka adaty ýagdaýda bu beýle dälip seni ýem aýyl-saýyl edip başlaýan. İşilip duran durmuşyň hakykatyny. Adam işdeşiň sen üstüňe gyýrýan, içiňdäki senne de döwýän ýa, senem näme gyýrýan aýdýan. Ýöne bu ýerde mindful adam özüne hemme zady pikir edip, üns berip ýerine ýetirýän adam şoň içini görüp bilýär. Näme üçin bu gaharly? Sen bugün gaharlyrap gowmýan diýilen dip sorap bilýän. Belki adam çyndanam bir ýerde bir zat boldy, ýolla şuň pul goýup gitmedi, çagalary diňlemedi, bir zat gaharlydy, şol spoçkan çyknaý reaksiýa diýilýär. Mına bir ýerin gaşaýan gidip barýar. Şol esasynda saklap bilmekde gyýyrdy. Ýöne sen şu wagt şu taýda bes etmeli. Kömegim gerekmi? Temany üýtgedip bilýäsmi? Gelmeseň ilki kömek edeýin. Näşe edip başlaýar adam. Şoň üçin şu wagt şu pursatda durmuşyň üýtgetmek isleseň, birinji etmeli zadyň töwereňde bolup geçýän ähli zada seret. Birinji soramaly zadyň men näme gowurýan, näme gowuramok? Adamlar syna, çagalan syna, enataň syna, ýollaşyň syna, hiç kimi agzyny ýumduryp duzurjak bolma. Eliňde işlä. Şu hepde hiç zat etme, niki video çykýança. Syna. Endikleňe syna, ýagşyň ýagyp durşyň syna, gar ýagýarmy, gary syna. Hemme zady syna diňe. Men töwereňimde näme bar? Men günnelik endiklem nähili, men gaharym bilen näme etýän, begenemde näme etýän. Belki men tans etýän, belki men begenemde oturýanda naharýan, gowduny. Ýa-da naharyp durkan begenýän. Hemme zady üns berýär. Hamala sen ortada dursun, töwerek daşyňa maýlap durup kinoda bolýar. Şon ýaly. Şu pursatda töwerek daşyňa aýlap dursun, senem dursun diýilende dünkü bayramçylyk ýadyma düşýär. 8 martda şu 3 adamy kabul etdim.
Üç gelin gıydam diýýäni iň bolmanda ýekeje gülem bermedi ýoldaşym diýe. Men şo güle münasipdirna plasmas gül ýok, gyllarsyz bir güle däsiz bu kede münasip. Ýogsa da kime näme sowgat berilip bölüşiň. Mene öz sowgadymy Jemal Hokings'dan alym, şola owadan brillianty bir kopya gatowadan gownum etdi komplekt. Gulak sırgasy ba, bilezigi ba, ýüzüçigi ba. Reklama diýip düşünmän begençim paýlaşasym geldi. Şoň üçin her bir geliniň karonasy bar. Sen birinji bol, ikinji bol, 5-nji bol, sen hemmeden al söýülmäne münasip. Açany biz özümiz şeýle alyp barsak. Alyp barmak üçin özüň çyndan duýmaly. Şoň üçin şugun şu wagt sen öňündäki duran karona haçandan bäri ýalpyllaýa, ýöne kelläňde ýok, sen brilliant, ýöne töwerek daşyň bijuteri şolar söýýän bolsa, senin brilliantyň suw dedesiň gelse, karonaň synna. Nämesi ýeten o? Sen şonu geýeňde özüň näil duýarsyň? Töwerek daşyňa ünsür. Bu zada nesip bolsa men ýene-de 4 video çykarjak ýzygyderli terapiýa ýaly ýazarlap görseňiz siz bir uly kurs okan ýaly bolýaňyz. Ýok, men şugun şu wagt kursy okajak diýseňiz ýazylyş başlandy. Ýazylyp gelersiňiz online, offline tapawdy ýok. Ýok, diňe men durmuşymy öwrenip men analiz edesim bile şugun şu wagt maňa gerek diýseňiz hem şahsy konsultasiýa ýazylar. Näme mehribanlar, odan gelýärler. Karonany geýmeli wagtyňyz geldi. Siz taýýar bolsaňyz, menem taýýar. Diýen soňuna çendiňläniz üçin köp sag bolun. Biz haýsy maşgalada dowuljagymyzy üýtgedip bilemzok. Ýöne durmuşymyz nädip ýaşamaly? Ony üýtgedip bilýäs. Şonu kiçemamiz şo hakynda. Ýadyňyza düşýän bolsa, mehribanlar, men ýygyderli 5 sany sapak köpüne video çykarjak diýdim. 11-nji sapagy biz öýümizdäki ähli zat mysalçy kwartira diýip alsak, kemme goşlar daşyna çykarýasa, näme goşlamyzyň ba, haýsy gerek bolsa kwartira salýas remont edip, gerekmejeklerim zyňýas diýdim. Ne siz geçenki videomdan soň durmuşyňyzda size näme begenirýär, näme gynanyrýar şonu dikkat etmeliňiz. İştat üýtgetmeli, diňe dikkat etmeli. Kstati, şol video boýunça öz durmuşyny üýtgetmäne başlanlar ba bolsa kommentariýada ýazyň, diýsem gyzykly maňa. Bile dowam etýär. Indi ikinji etmeli zadyňyz, indi şu ikinji videoda häzir açyklap görkezdim, şoň üçin soňuna çendiňler. Muňa geçmeden olur, men geçenki agdaçarda bir oturşykda otyrkak bir gelin bu durmuşda her kim ýüklüje geçmeli diýilen düşünjesiniň esasyny bir hil döredesimeli. Pikir etdim, ýüklüje diýmek bir hil eýem sen arkaňda bir zat ba, sen bir zada çydamaly, sen bir zada götermeli, sen bir zada pida bolmaly. Umuman aýdanda sen bir zada qaýyl bolup ýaşaýar. Eýem sen ýüküň taýýar, sen ot götermelimi, otçy. Et götermelimi, etçi. Näme? O ýüklüje. Ýüklüje diýilende adam bir hil özüni ýad etýär. Belli derejede bir hil jogapkärçiligi ykbala taşlaýar, Allah taşlaýar. Ýok, siz islenip wagtda psihologiýada ýüklüje diýilen sözde jogapkärçilik diýilen sözi üýtgedip bolýar. Siz islenip wagtda durmuşyňyzy üýtgedip bilýäňiz. Ana onuň üçin psihologiýada köp tarapyndan suwd edildi. Islenip jylanýaňyzy haýsy ýurtda ýaşa, haýsy maşgalada nähil zetstwaň bolup tapawdy ýok, sen diplomyň ba, ýok, sen durmuşyňy üýtgedip bilýän. Şoň esasynda uspешный adamlara, kstati, aşağıda komentariyada ýazyp bilýän. Diplomy ýok, üýtgeşik bilim almady, ýöne uly adam bolup ýetişdi. Tarihte şu wagtky döwürde ýyzyrlan blogerler ba bolsa. Indi men aýtjak bolýanym, şu videomda men psihologiýada şahsy we jemgyýetçilik psihologiýasy düşünjesini şu dünýä tanymal eden Julian Rotter, meşhur Amerikan psihologu şey diýär. Adamda iki sany locus bar diýär. Locus demek üns. İçki locus, men özüm näme jogapkär diýip seredýän esasy ünsü, ikinji ünsem daşky locus. Ýagyş ýagýar, gar ýagýar, men jogapkärçiligimde däl. Indi umuman locus demek, ýene bir sapar düşündirip bereýin. Şul situasiýa men jogapkärçiligimdemi ýa iller günäkär? Şonu açyklamak. Ýanky locus 0 ýaşdan 10 ýaşaçyn has güýçli bolýar. Näme üçindir biz suwd eden
Kiçik wagtymda men ministr boljak, köp çagalar men uly adam boljak, biznesmen boljak diýip uly zatlar höwes etýäni 5-nji klassa geçenni okuman başlaýar. Ya kyn predmetler başlaýar. Eýen 5-nji klassa çaga ýa psihologiýa tarapdan 11 ýaşdan ýalňyşmasam 8-9 ýaşyna bolýan psihologiýada 10 ýaşdan 18 ýaşa çenli çaga eýem daşky gurşugyň täsiri hökmünde öz kellesine düşünje salýar. 10 ýaşa çenli maşgala öwreden bolsa balam sen okumaly, işlemeli, zat etmeli. Umuman gowy çaga ýetişdirä ýöne näme üçindir 10 ýaşdan soň çaga okuman başlaýar. Ana olam okanowa, ana bulam okamada ýöne güýçli adam, baý adam bol, mektep näme gerek diýle düşünje gelip başlaýar. 18 ýaşdan soň köplenç уже 20 ýaşda biziň ýadymyza düşen bolsa widziandan prefrontalny kara, toýst biziň şu tarapymyz bişe. Bu tarap diýmek meňin näme jogapkärçiligimde, näme jogapkärçiligimde däl. Men kime durmuşa çykasym gelir, kime durmuşa çykasym gelir, haýsy okuwa giresim gelir, haýsy okuwa giresim gelir. Ana şol 20 ýaşda bişe prefrontalny kara. Biz ähli diýen zady psihologik taýdan gowy maşgalada terbiýelenen çaga eýem jogapkärçilik öz boýnuna alýar. Mysal üçin gowy terbiýelenen, mysal üçin sportsmen diýip alaly. Ene şu ýarışda men öz ukybymy görkezsem men ýeňip bilerin diýe. Ýöne şol içki lokasy köp tarapdan travmirowatsa edilen bolsa, ýagny maşgalada köp podдержка almadyk bolsa, aýolar menden güýçli, olar meni ýeňer diýe. Düşündiňmi? Tak şo ýene bir sapar mehribanlar içki lokas men jogapkärçiligimde näme bar diýip sen daş töwerem ýagtyrtýan. Daşky lokas sen diňe daşyňa seretýän. Düşünikli. Ina mysal üçin bir aýalym mysal üçin ýollaşy ikilige edýärmiş. İçki lokasy güýçli aýal näme diýe? Bu men durmuşym, men ýollaşym söýýän. Nädip men bu situasiýany ütgetmeli diýe. Daşky lokasy ay döwür şeýle näme etjekde hemmek şu dodoň çişre ol bil seyreder-de erkek eşekdir-de diýädi. İçinde travma ýaşaýar. Travma ýaşaýdy özüne seyredenok, öýde bolsun, daşarda bolsun, ärim şeýle diýädi. Bolşuna görä ýaşaýar. Düşünikli, ýöne sen islenik wagtda hemme zady ütgedip bilen, sen durmuşyň hiç kim saňa derek ýaşap bilmeýär. Ene şu pursatda bir hil biz daş töweremiz diňlämize şonu mysal getirmek isleýän öz ýene-de begençim bölüşesim beli. Şu eňimdäki owadan köýnegi owadan dikin akaundy ýüritema dikip uradyp sowwad etdi diýsem begendim sowwadyny. Ýene bir sowwadyny garaşan nesip bolsa ýakynda fotosessiýada görkezür. Diýjek bolýanym, ena tikinçi diýip alýasmy biz? Ena şu tikinçi gowudyr diýip matamyz bilen bile barýas bolyn, ol wagtynda tikdirenok, tikip berenok, wagtynda diýilýän çäremize giýip bilemzok, şu çärede biz bir hili özümiz vizualizasiýa etýäsek, şu koýnak giýsem men nähelek görünür. Ýöne şu koýnak dikilmedi üçin men bir hili lap geç bir hili gowdäl bolup oturýan. Toýa geçip gitdi, meňiň nastroýeniýam gowdäl. Şoň üçin wagtyna tikin edip koýnaňyzy taýýar etjek bolsaňyz owadança nagyşlyja görýän bolsaň, kısaça kommentariýada ýazyň, rengi gelişipdirmi? Wagtyna dikdirmek isleseňiz, kaçysyna dikdirmek isleseňiz, owadan dikine ýüzlenip bilersiňiz. Akaundan aşagda beýlek geçer. Indi mehribanlar, ýene bir sapar. İçki lokasy güýçli adam, mysal üçin, ine men alaly. Men jogapkärçilik ýerimde seredýän. Men 5 taň çagaň ejesi. Men ene şunça ýaşymda men jogapkärçiligimde näme bar? Men çagalama seretmeli, çagalama terbiýe bermeli, ýollaşym aýdymçy. Aýdymçy owadan gelinlere seredýär. Elbetde höwes edýär, seretýär, tanışýar, apşaýat ýöne diňe maşgalasy bile bolar ýaly. Säne gyzam, ogulçyklym seredip gowy kaka hökmünde terbiýe alar ýaly, durmuşam gowy bolar ýaly, bolşundan ýaş görünýär. Kısaça soňky çykarýan kliplerine köp kommentariýa ýazýaňyz, ýaşyndan ýaş görünýär diýip töweleme köp sag bolun. Mehribanlar, ünsür, syňýaňyz maşgalamyzda seretýäňiz, owadan sözleňizde, süýji sözleňizde diýseň minnetdar. Esasy sekretim mehribanlar adamyň tutuş durmuşyndan. Eger adamyň tutuş durmuşyndan stres bolmasa adam näme çykarasyn? Prinsipi genleri gowy bolsa. Şoň üçin
Men öz jogapkärçiligimde nämeler badygyny bilýäne çaglama terbiýe beren, özümem ýatdan çykaramok. Ýöne men daşky daşky ünsüm has güýçli bolan bolsa, men ýaly psihologlar ba, menem şeýden, eýden, beýdenim çagalama unutsam, meselem diňe daşaryk çykamda owa dönýänsem, öýde üpül-süpül bolup görsem, ýuwuşlukdan sistema bulaşýar. Şoň üçin size de mährubanlar şu wijedem etmeli zadyňyz. Siziň durmuşyňyzda näme zatlar size ýaranok, şonu tapdyk, indi biz ubork edip, şolaň içinde men jogapkärçiligim nirede? Men mysal üçin aramyza gelýär, gelinler ýolaşym ikilik etýär, men özüme seredýänim bolyn, mençe ýoklara seredýär, ikilik etýär ýa tapawut ýok. Luboy bir şu ikilik sistemada biz alýar, ikilik etmeklik sistemada. Şu temada men jogapkärçiligim nirede? Men näme ýalňyş edýän? Belki men öýde çyndanam stressden ýaňa güler ýüz beremok, öýdüm nida bol, SMS-ime jogap bermedi. Biz ilki gülüp başlaýas. O bir hili klown siz hasap edip bilersiz, men tilki bolmalym, klown bolmaly. Ýok, mährubanlar. Bizim güýjümiz şonu. Biz hereket etmeni höwes döretmeli. Şoň üçin biz güler ýüzli bolmaly. Ýöne bu gülki näde boljak? Men gülüp bilemok diýen soraga jogap berýän. Sen bu durmuşy diňe sen ýöreýän. Sen ýoluň bar. Sen mysal üçin 10 ýaşaçyn welosipedle barýardym. 10 ýaşdan 18-e çennem ýene welosipedle barýardym. Indi ikisany rels etmeli, ullakan wagon bolup gitmeli. Ýok, men wagon boljak emes, samolyot ýaly erkin ýaşajak, marşrudyň gur. Nireden we nire uçýan. Sen şat nirede haýsy işe giresin gelýär, şon pikirlen. Ýok, sen mysal üçin maşyn ýaly boljak, munda maşyn ýaly öz ýene-de A, B punktyň saýla, tizliň saýla. Inni şu hepde mährubanlar hereket etmeli hepdeligi. Hereket edemese-de durmuşyňyzda men jogapkärçiligimde näme bar? Men şonu üýtgetmek üçin näme edip bilerim? Gelgirip bilerim ýollaşyma. SMS mysal üçin jogap bermedimi? SMS-ime jogap bermedin, men ýaman gynandym. Şoň bilen çäklenýär. Üýtgeşik zat ýazama, "Ay, sen durmuşa çykma, läle kenim çagdy, giden kilometr." Prosto owadan jogapkärçiligimde näme edip bilerim? Gepin gysgasy, mährubanlar gatnaşykmy, çaga terbiýesimi, finansy tapawut ýok, durmuşyňyzda ähli bolup geçýän zatda, men durmuşymy 1% gowlandyrmak üçin näme edip bilýän? Ana şonu öwrenýäs. Onu öwrenmekde de size maslahatym James Clear, "Ýürüte atomные привычки. Atom enlikleri" diýilen kitabyny okaň ýa diňläň. Mährubanlar şu challenge boýunça gitýänler ba bolsa, plusik goýup çykyň, men dowam etýän, öňkinem etýän, munam dowam edýän, nesip bolsa indikisine garaşýan diýenlerim kommentariýada ýazyň. Günne öz bilen gürleşýänler. Şuňky wideomyz siz barada. Ýerden turup özüňe näme diýen? Aslında sen diýen sözüň şoňuň adydyr. Meselem, şu gün nesip bolsa üstünlikli we netijeli gün bolar. Allah jana şükür. Beren zehiniňe şükür. Ýa-da şoňam adatyň bolar. Bu ýerden tapsam kam, çağalan näme bişirsem kam, näme ýeze düşsem kam, ebele TikTok göreýin. Şon diýen adam aýratyn durmuş ýaşajakdyr. Muny ýen 19-njy asyrda meşhur fransuz Lukmany Hippolyte Berghem suwd etdi. Ol öz ilmi işlerini adam näme ananýan bolsa, bedeni we özüne alyp barşy, şoňa görä üýtgändir diýip suwd etdi. Az soňra meşhur fransuz farmasewt we psihology Emile Coué adamyň içkinami, daşkynamyndan has güýçlidir diýip aýtdy. Hakykatdanam daşyndan aýdylýan komplimentler sen owadan sen zehinni we öz-özümize aýna ony aýdýan sözümüz has güýçlidir. Sen aýna ony aýdyp durkan hiç kim ýok, tomoşaçy ýok. Sen çynyň bilen aýdýan. We ol sözler sen hakydaňa girýär. Hakydaňa giren üçin sen köpçülükden ýerde bolup dik görýän. Başgaça gurlaýan, başgaça bakýan. Şu gün menem aýnaň öňünde durup özüm owadan gören günnemiň biridir. Sebäbi bir soşumyzyň bäzek toýy boldy. Menem näme geýsem käm diýip pikirlenip gördüm. Düýnem ýürüýte sowat geldi, owadan dikinden şula owadanja koýunyp milli ähengde öň 4 oçka ýamokdum. Risk etdim, geýdim, owadan ýaşyp durmaşakda ýazyp bilersiňiz. Aýguljan köp sag bol, elleňe saglyk, tugulamy keşdeleri edil. El keşde ýaly 4-üňe diýip öz aýtdym, mene el keşde durýtdym. Tugulamy nepis dikilen, berekella. Ýöne näçe mysal üçin
Özüňe ogadan diýseňem, köýneň reňki gelişmese, dikimi başgaça bolsa, käbir gelin gyzlar agerlawnyň reňkine çen saýlaya, abat gelmesi bir hili halan oklar. Şoň üçin mehribanlar wagtynda köýnek tikdirmek isleseňiz, ogadanja fasonny ütköşjek giýjek bolsaňyz, aşagda akkauntyny belläp geçer, ogadan dikine ýüzläp bilersiňiz. Indi, Emil Coué öz pasientlaryny çalt bejerge almaklar üçin, çalt gutulmaklar üçin günne şu sözleri gaýtalaýan ekeni. Men her gün gitdigiçe gowlanýan we şu sözleri aýtýan pasient hakykatdan hem çalt gutulýan ekeni. Bu näde işle? Mysal üçin kellämizde radio stansiýa bar diýip pikir edeli we radio stansiýada günne şulaýdym gidip dursa. Men owadan näl, meň pulum ýok diýip aýdyp ýörseň negativ zatlar. Hakykatdan hem ýüreýişiňem, gurulýyşyňam, bakyşyňam şoňa görä bolýar. Pulum ýok adam ýaly bolýar. Ýöne Firuzaň aýdymyndaky ýaly täzelendim, başga men. Indi men başgaça nesip bolsa şuň başgaça bolar diýip ýaşasaň, sen pahodkaňam ütgeýär, gurulýyşyňam ütgeýär. Bu näde işleýär biologiýada? Biziň beýnimiziň guruluşy, beýnimiziň maksady biz näme anam edýän bolsak, şonam öňümüze çykarmak. Ýani biziň beýnimiz bu ýumşak, gowy, gymmat oňa düşünen ok. Sen aşüşenýalaňa, sen özüňi duýşuňa görä işleýär. Şoň üçin şo zat eýär menne ba, şo pul eýär menne ba, şo telefon eýär menne ba, şo maşyn menne eýär sürýän diýip kelläňe anandyryp bilseň, sen bir ýylda ýörejek ýoluň bir aýda geçýär. Bir aýda ýörejek ýoluň bir hepdede geçýär. Bir hepdede ýörejek ýoluňy bir günde geçýär. Bir günde ýörejek ýoluň bir sagatda. Hemme zat bize bagly. Şu gün sen gitdigiçe kämilleşmelimi ýa-da pytramaly? Sen saýlaýan. Sen näme pikir edýän bolsaň, endiň şoňa görä döretdi. Näme endige edýän bolsaň, akwalyňam şoňa öwrülýär. Durmuşyň şoňa görä ütýär. Şoň üçin käbir adamyň işleri uğruna säbi ýüregiň ak diýer. Käbir adamyň işleri bolsa diňe peselýär. Üçin mehribanlar ýerden gowy affirmasiýalardan başla. Aşagda men ýürüýte 90 affirmasiýa ýazyp geçsek, haýsy da ýaraýar. Günne birine mokap bilersiň. Meselem, men täze mümkinçiliklere we ütköşmelere taýýar. Ýa-da durmuşyň her günne men bagta we rahatlyga münasip, begenmäne münasip. Ýa-da her bir ädim meni üstünlüge ýetirýär. Şolara ogadan affirmasiýalar, gowy affirmasiýalarly başlasaňyz, üns beriň. Şoňa görä gün ýaşarsyň. Ýoksa da mehribanlar günne özüňize turup öň näme diýýärdiňiz, aşagda kommentariýada belläp geçiň. Nesip bolsa, öň aýtdym 5 tane ýürüýte kurs hökmünde video rolik çykarýan, şu gün 3-njidir. 3-njisinden almaly zadyňyz ýerden turaňyzda özüňize pozitiwni zatlar aýdym. Indiki videoda men nesip bolsa enlik döretmek arkaly nädip enlik döretmeli? Enlik döretmek arkaly nädip tutuş durmuşyň düýgünden ütgedip bolýany barada video çykarjak. Üçin mehribanlar men bilen bile ýörüýte şu challenge-a gatnaşýan bolsaňyz plus koýup çykaýyn. Videoň soňuna çen dinleýän üçin köp sag bolun. Näme üçin käbir adamlaryň durmuşy göni ýolda maşyn sürüp barýan ýaly hemme zat kontroluna. Käbirimiziňki bolsa edir çarkanlykly ýolda motorda barýan ýaly. Şuňky temam şo hakynda. Durmuşymyzda biziň edýän 40-45% ähli işlemimiz enlik boýunça amalaşýar. Hawa. Beýni artykmaç energiýa kasýylanok. Mysal üçin gowy enlikler bizi ösüşe ýetirýär. Erbet enlikler biz peseldiýär. Şo bir kruk boýunça aýlanyp durýar. Meselem mysal edip alalyň, kir maşyna sen hemme eşikleň salaň. Oň üçinde ýagly pitne olanma, ýöne ýys üçin salanyňama, ýyrtygama sökülip barýany. Ýugulyp bolansa elbetde ýagly eşik aýyrma, oň bel derejede wanyşçyk etmeli. Günne barlamaly gerek bolsa 30 minutluk soň stirka däli 3 sagatlyk stirka goýmaly. Şeýdip şoň pitnosyny aýyrmaly. Senem durmuşyňda ütgedesiň gelse, şu videomda şo hakynda aýtjak men. Ýagny mehribanlar, bundan öň 3 tane video çykardym. Şo videoň içinde online sapak ýaly bolup gitdi. Menim siziň online moýlumyz. Şo boýunça alýan sapaklaryňyza netije barmy, näme ütgedi durmuşyňyzda bölüşiň hökmän. Geçenki videoda men James Clear'ın Atomny Привычки kitabyndan görüň okaň barlaň diýdim. Şo boýunça okap başlanlar barmy, dinläp başlanlar barmy, bir zat ütgedim hökmän suratda aýdyp beriň, ýazyp beriň, direkde ýazyň tapawdy ýok. Jaňa diýdim, maňa gatty gyzykly. Indi mehribanlar,
Nädip täze ennigi durmuşa salyp durmaly. Durmuşyň ýöne üýtgäp, edil daga durmuşýan ýaly üýtgäp gitmeli. Säme men ýankaý düşme 40-45% biz enlik goýunça diýär. Inni birinji James Clear şeýle zat diýär. Enlikler edir atomlar ýaly yzygyderle ýerine ýetirilende uly ösüşlere getirip bilýär. Mysal üçin sen günde bir bölecik pitsa ýeň, akşam ýatmaňka. Ay işdäm boldy, gül ýaly diýende iýen bir gün, 2 gün, 3 gün, bir aý tapawdy ýöne bir ýyldan hökman suratda ýa bykynjyk ýa garynjyk ýapyp barodyjyk döreýär. Şoňa dikkat edin. Ikinji, üstünlük bir kısan sıynaşyk dälle hökman suratda uly zähmetiň arkasynda durýanlar. Şoň üçin siz horlanjak bolýanňyz, ingliz dili öwrenjek bolýanňyz tapawdy ýok. Günne bir söz öwrenmeliler. Bir söz öwrenenim bilen näme bolýar dälle? 1 ay, 2 ay, 1 ýyl bir söz öwrenýänse eýem näçe zat öwrenýäniňizi göz ýetirersiň. Ya sport zala gatnap başladyňyz, bir kaýda işdat üýtgeme, ýöne 6 ay, 1 ýyl yzygyderli nagruzkaly işleseň hökman suratda isleýän çylaňyz bolýar. Üçünji, enlik 4 tapgyrdan ibarat. Signal, höwes, hereket we sylaw. Bir zat gördüňmi, haladyňmy, ýerine ýetir. Oýlanyp bir ýyllap düşdäm şo diýen düşmesemi diýme. Awtorske desiň elem, kelle oturdy ýaz. Kitaplara seret, gerek bolsa ChatGPT'den barla ýöne düşmeli. 1000 prosmotr aldymy, marojna çygar. 100 000 prosmotr aldymy, kowuşyk al özüňe. 1 million prosmotr aldymy, telefon al, kompýutera tapawdy ýok. Hemme zat aňsat. Eger siz täze döreden enniňizi hökman suratda sylaw bermeseňiz, şol köklemeýe bolýala gerek gelýärdi, kele zynk göre. Şoň üçin hökman suratda özüňize bir zatçyk alyp beriň. Dörünji, enlikleri görünýän edip goýuň. Mysal üçin sport zala gatnajakmy, kapyda goý eşikleňe. Suw içmäni enlik etjekmi, butylkany görünýän ýerde goý. Frukt diýip başlajakmy, saglykly ýemeklenip başlajakmy, холодильникde goýma, konteynerde ýuwup wazada goý 3-4 tançany. Görünýän ýerde goý. 5-nji, ennigi size ýaraýan zatlar bilen sepleň. Mysal üçin olgamana etdim, golajaňda naushnikda podcast dinle, psihologiýa dinle, kitap dinle tapawdy ýok, aýdym dinle ýöne kelläň bir zada zanit dursun. Edise telefona dakjak bolamak, uborkadan da dökman, aýdymy ýaňlanyp dursun, gownuň açýan bolsa dinläber ýöne pikir bilenem bagla. Mysal üçin men dişim ýuwup durkam, günne ýerden her ýylky etmeli maksatlamy sanaýan. Mysal üçin şu ýyl 26-da etmeli 10 san maksadym sanap durýan. Näme üns berýän? Şonu priýatность полезным de şonu hökman suratda sepläm. Inniki 6-njy, çalt sylaw alyň, ösüşe depteriňize ýazyň. Ýagny mysal üçin näme men şuň etdim? Özüňize hökman suratda üstünlük depterini ýören ana size tapşyryk mehruwany üstünlük depteri, minnetdarlyk depteri tapawdy ýok. Günne 3 tane özüňe minnetdarlyk, 3 tane üstünlük ýazýan. Haçanla sen üstünlüklerini bir kökletsen kelläňde şol täze enlik döretýän neyron bölejikler kelläňden şarikler diýer. Bir ýazypdyr kellede de bar şarik barmy diýip ýörüýte video çykardym. Hakykatan şarik bar kiçik neyronlar bar. Şo neyronlar oýuryp bilseň olar bir-birini guýrujaklar bar, dendritler. Şolar bir-birini tapýady, täze gow enlikler dörýär. Şeý diýmem, siz durmuşyňyzy göni ýolda maşin sürüp beren ýaly şo derejede dörýär. Elbetde nesibe, münasip bolan wagtyňyz göni ýoldan ýörýäňiz, isleýän maşinada sürýäňiz ýöne haçan olar kady palça efekti ýapýas. Günne kiçik enlikler bilen ýörýär. Galan 4 sansy onu aşagda opisiýanyada ýazar. Diýen soňra çendiňler üçin köp sag bolun.